Salam hormatly dinleyijiler. Salam hormatly dinleyijiler. Hoş geldiňiz. Bugün geçen 2 hepdeden näri dol habarlaşamyzok. Iň soňunda ýanky okuwdy okamak üçin pul kömegini näde almak, nerlerde okanyňda nähili kömekler alyp bolýany barada şu gezek gürleşmeli edipdik. Netip bolsa şonu gürleşers. Ondan öň sen arada soraýyn nähili geçdi? 2 hepden näme ütgeşmeler boldy? Kepten içinde hem öldürmüşüm de hem sport aleminde bur topardatda bolup geçdi. Öldürmüşüm de prava diýen zat aldım, sürücü lisensiyasy. Şahadatnamaty. Oso sport aleminde de bir şeňde ýany bir Çempionlar Ligasy boldy bir kunlukda. Şonu hedef gördük. Haýsyny golladyň? Türkmen ýaşlamadan görenler. Haýsyny golladyň? Men özüm Real Madrid'i golda ýani, şoň tarapdary. Can koýur. Men özüme onu görmädim doly. Ýan ýakynda diňe gollaryny gördüm. Men hiç ýerini özüme gollamadym. Ünsümem çekmedi aslında. Ünsüm çekkä ýöne wagtyma ýerip bilmedim. Ýöne gollar boldyr. Meselem Benzema gollar gowy biram balen o ýokarygdan alyp arkalykka atan golny hat-halady. Indi şu dünýäde hem Twitter'da var, Facebook'da, telewizorda iň köp gürleşilen üstüne durulan temalardan biri şerde zadyň derwezewanyň goýberen ýalňyşlyklary. Yani birinci golda top elinden alıp Benzema'nın öňüne taşlaýardy, aýagyna gol bolýar. Indi şu iň bir garaşylmadyk pursat da ho. Benzema näme emişek, ýani Mekroňça aýan sokdy da gol urdy. Indi şu taýda köpden saýdylýan zat faul wadymy, o ýagdaý wadymy diýip soraýarlar, bilen ýok, ýöne şu oyuncu derwezewan gatsere tap bolmady. Şeýdem gol boldy. Biram elinden giderdi son golny. Awal o adam gelerse ikinci bir Bale'ın golü var. Ana Marcelo hemişek ýany galdyrdy topi. Gerçi ýany Bale oyuna girmem gol urtda. Iň gyzykly ütgeşikdädim şu geçen Real Madrid'in Juventus bilen oýnunda Ronaldo şowur wagt durdy 63-nji minut hadi ýalňyşmadym. 60-njy minutda Bale şowur gol urdy da. Men pikirimçe Bale'ın golu hata boldy. Bale'ın goly Ronaldo'nun goluna. Oson ana Liverpool'am gol urdy bilen o kamer can vermedi komanda. Ýa-da ýene Bale şu durdy seretdi şu uzakdan şuna depseme gol olur da diýip pökün goýber. O nämesin var atarym ýa-da şu derwezewanym eline syptyr goýberdi içeri. Oson indi gorkýamşlar derwezewany Karius. Öldürür, Peters, gaýdyp gelme bärik diýip. Olam indi gorkup internetde datdy ýazyp
emmäňden ötünç soraýan başlarsyňyz da diýip şu an şoň jany dert bolupýar. Wahay, gowdal eken ola. O menem gynan otyn on ýany owadan oglan futbol işletipdiler diýip adamlar bir koçdan bolupýar ölen. Ýöne ýagdaý şol ýanrak. Bol ölýärden dünýäde 1 milliard 1 milliarddan gowrak adam tomaşa edip oturan mat şeýle ýalňyşlyklar goý bersen. Elbette, can yanar adam. Ýöne bärdinde biz şoňa düşünmeli. Futbol diýen oýny ýene ýa aýdyp otyr. Futbol diýen oýny diýätde. Oýn olmadan çykdy da bulay. Bunun içinde milyonlar, milyardlar pul goýýarlar. Futbol men öz seredişim futbol diýende biznes gödäme gelýär. Bir sonradan indi adamlar çydamsız da sähel bir kiçi ýalňyşda, ýeňilişde şo ýalňyşy goýberene ýa-da topara düzüme emme olup söwüp bilýärler, käýip bilýärler. Elbette puluny berýärler, wagtyny berýärler adamlar. Şoň üçin hem uly mesele öwrüldi futbol. Oýun olmaktan çykdy da indi şu wagtlar. Elbette. Ana beýlek bir mesele müsürlü bir oglan bar otayda. Salah diýip. Şol oglanyň eli omzy çykypmy bir dap bolup duran, bir saglyk ýagdaý ýaşy oňatdan ýaramazlaşypdyr. Otaydan Ramos Ispaniýadan bir oýunçy bar. Şoňa söýýänler bar, eýtýänler bar. Ýöne men öz görüşümçeli Ramosyň kän günäsi ýok. Müsürlü Salahyň özi elini sokýar, Ramosyň koltuğuna osan çek golya diýen wagty ýere düşüp omzyny gyşartýar da. Şo gorkup ýöradym dünýä. Omuz diýäňiz şo egni bolýar da. Omuz bolýar da. Omuz diýilýär. Şo taýny çykaryp men bir da bolupdyr garaz bir kyn ýagdaýa düşüpdir. Indi biziň musulman adamlarym Salahy gowanan soň hemme kişi şu golda Ramos ne gelin aytıp otyr musulmançylykdan çykyp. Doğru. Bu mowzumyzdaken gyzy maşgalalary eken ünsün çekýän däldir diýip pikir edýän. Gyzy maşgalalarym nähili haýsy mowzuklary gürleşmem isleýän bolsa aşakda ýazsalar gowy bolarmyka diýän. Olanma ünsün çeker nätip bolsa. Ýurdumyzda aýal futbol topary barmy? Zenan. Futbol tepleri. Onyal Badyr oýdamak ýöne biz kiçik elbette gyýtlar bilen oýnaýardyk. Men meselem Ýewropada okaýana, osaň hepde 2 gün futbol oynayas, futbol komandalarymyzda her aýtymyzda 1-2 sany gyýda oýunçy bolýar köplençe. Gatgowy. Şu gyýda oýunçylar, bir gyýda oýunçylar erkek oýunçylardan hem gowy oýnaýarlar da. Men ýazyma düşýär bizde bir tane Fransuz bilen bir nemis vardı. Biriniň ady Hanna, bir beleksiň ady Lucy. Olar her türlü gol ýa-da ýakaýmaka çyksa hiç nämedenek başlanyk göni. Gol. Gatgowy. Aýaklaryny her türlü edip näme topu da geçip allar. Ünsün beren gyýlar talantly, ýani ukuýy has ýetgeş gyýlarym bar. Benim Stanford'da bir näçe aýan oýnamda gyýlar bilen oýnapdyk. Ýöne olar kän oňýalak ukuyply däldi. Ýöne elbette ukuyplarym bar. Men ýene orada aýdaýyn bärde Amerikada ýanky soccer diýerler bärde. Biziň bilýän futbolumyzda. Oňa biziň bilýän futbolumyzda gyýylan oýun diýip aýdýarlar bärde. Sen belki hakyky futboluna uruşup kılıçıp nämet berendir bu adamlar. Ona futbol diýerler. Şu görüş beren. Amerikan futbolu hem hakyky futbol diýerler. Ýöne deňeşdirsen Amerikan futbol esasan 50 oýun bolýar. Ol handball ýa-da. Bir hil maňa düşünikdirak gelýär. Ýöne elbette bir gezek gidip görme mümkinçiligim boldy. Ýöne elbette kän men onu görüp bilemok, düşünüp bilemok da dogry emasem. Ünsüm çeken ok. Bizdem gowy zenan datlar var, turganlar var. Bu ogul adam vardy, bilýärsiň. O bilýän.
görüş urs sportlaryna zat etip berdi. Medallar alyp berdi. Şunu ýa-ni beýle sportlardan köpelse gowy bolardy. O gyzmaşgalarymyz sporda has köp sermeli. Şu sport dilini öz bedenlerini terbiyeleseler hem köpçülükde çıkan ziyadayda galanna bir fizik tatin ösem bolsa bir azar berse bir öder. Sonra hem sağlıklı durmuşda yaşamak olur adam gerek de. Kökmen o urşmak ýanky zat etmegem däl, ýani tenis diýdi, basketbol diýdi, şol taraplarda özüni ýetişdirip dünýäde tanadyp bilýärlermi kadýan? Şey hem daşary ýurda çyksalar belki baran ýurtlaryndaky adamlar bilen mara gatnaşyp sağlamak üçin iň gowy ýollardan biri sport bilmek. Şu gyýdarymyz bir sport bilse, meselem bir ýa-ni ulu tenis ýa-da stol tenisi, ýa voleybol, basketbol, futbol, masalan näme belek sportlar bilse, hiç näme ňa-da kynçylyk çekmäde oynashmakda. Meselem geçen ýyl bir Brazil gyz bilen tanışdym. Özü ýanky judodan bärik Amerika ýarşa gelipdir. Men soň oň bilen aragatnaşyp gördük, şeýle tanışdyk. Ol şol Braziliýada ýöne intägem aragatnaşyp görýär. Intägem dünýä ýüzünde ýarşlara girip bör. Ýöne dowamly seredýän, habarlaşylýar. Plan ýere gidýän, o plan ýurda gidýän zat diýip şonýaly habarlaşylýar ýa-da suratlaryny görýän. Dowamly bir olam türkmen gyzlar ýaly bir gyz diňe özüni ýetişdirýär. Mesele şo ýerde. Doğru. Bizim bu Türkmen bir gyz bardy, ýalňyşmasam. Tenis de oynayad, Amerikada ýaşaýar. Hiç bilemok. Kim kaw? O Türkmenistanyň adyndan ama ýarşyra gatnaşyp adýadmyn. Ay bolýa, bu arada gyzmaşgalarymyzam pikirlerini aýtsa gowy bolarmy kadýan? Aşakda. Hay sport bilen meşgul bolmaly. Ýa-da girlerini belki tanıyan olsalar, bizim tanalyň oglanlaram, gyzlaram tanasyn, okuyply. Belki biz indikisine bir mihmana ders bir reportaj bolar. O pikirlerini alarsın, ýadyp ýetdi, ýadyp başardy. Bize bir dat berer, näme ilham berse. Tanışlar bar bolsa bir mihmana. Gyzlaryň şu zatlar başaryp bilýänini başga gyzlarymyzam görse haska bolar. Ne diýip bolsa. Onda başga näme boldy? Başga sürüji. Men lisensi aldım diýip. Şo bir mundam şoňa goýberýin. Ben de ünsüm çeken bir kısandat da şonu paylaşacak. Bolýar, menem gutlajak bolturdum şu wagt. Sağ ol. Sen bardyrly sürüji. Men 10 ýyl töwerek boldy. Sürüjilik şahatnamamy. Nerden aldın? Türkmenistan alypdym. Türkmenistanda men çağlyk ýylymda gön ýaşym ýetende özüm gidip alypdym. Ne bartan berýärlermi ýa biraz etmeli mi? Okuw atnamaly, soňra sürüji bolmaly. Ýanky egzaminden geçmeli. Näme finalar bar? O zaman men sana aýtyp bereyim. Dol ýadyma düşenok ýöne meselem men Amerikada da girdim. Egzamina kän gaty uly tapawdy ýok. Elbetde ýanky belgilen tapawdy bar ýöne ýol bolýar egzaminlaryň şo urganýyş. Türkmenistandaky egzamin bilen bärdäki egzamin şour meňdeşik bir zatmy kadýan. Doğru. Ýewropada ýagdaý kynrak. Meselem Germaniýadaky ýol helakçylygyna ölýän adamlaryň sany Amerikadakinden eselap azda. Elbetde. Gata. Maňa şanak sebäp näme? Maňa şanak sebäp okuwlar kyn. Lisensi almak atygymad. Köp pul gitýär, finalar gymmadrak. Men ýaşaýan ýerimde Estoniýada men 8 ay okudum sürüji kursuny.
Hawa. Indi teori bilen praktika emmetin jemna aýdy oturna. 8 aýlap sürücü şahadatnamasyny almak üçin okudum. Almak üçin o maňlay derim döktüm türkmençe aýtsa. Yok bagda eken ola. Jem o 250 euro oldu. 1200 euro. Okuwa o dokumentlere osan şosina we beýle goşmaça çykdaýjy bilen 1250 euro diňe sina dady almak üçin. Ol bir college'a giden ýaly eken orada eken. Awa men geçen bir Kanadalı dostum var sen biz şu pul çykjany bilip otyrdyk. Germaniýada da 1000 kese çykýar, 3000 da çykýar da hop. Hawa. Sen idi Kanadaga gelsen diýdi Kanada sana diýdi şu sürücü şahadatnamasy almak üçin okuwdy diýdi. Sürücü okuwyna sana viza bererler diýdi. Hem Kanadany görüp gelersiň hem şurada oka diýdi. Men aýtdym ýok men Estoniýada okaberen diýdim. Şu wagtykça diýdim. Garaz berýärken da. Eger sürücü okuwyny okajak bolsam başga ýurtlara gidip bermelim hadin. Eger gowy öğrenýän diýdim. Hawa mesela men Amerika baradaýdyn. Amerikada men mesela türkmen sürücü şahadatnamam bady. Gelip baklarım. Son New Jersey'da ilkinci göçen yerim New Jersey'di. New Jersey'a gittim. Egzamine girmeli mesela egzamine girýän ýanky 50 soralyk egzamin meselem. Hawa 40'syny bilmeli. Birinji edek bilmedim. Geçip bilmedim. Hawa. İkinci edekde geçtim. Ve 10 minutyň içinde maňa berdiler sürücü şahadatnamamy. Doğru. Tölegem $10. Ve ardan eken. Hawa. Aňardan ýeňildir bir prosesler. New York'ta soň men New York'a geçdim. Soň New York'ta elbette men New Jersey prawan bolan sebäpli aňarda New Jersey prawasy bilen gezdim. New York'da azajyk kynrak ýanky dokument işleri edilýäni aňardaky Ýewropadaky ýaly kyn däl. Ýewropa demme dadyňy seretýärler de. Indi şeýler hak boldy. Menem bir teoriýa synagyny, ýani maglumat kagız synagyny birincide geçdim, ýöne praktikany üçüncüde geçdim. 2 ýerde ýykyldym. Indi sürücü okulları şeýler hak boldy. Indi bärileri demirgazyk ýurt bolansoň, sürücü okuwyny ökman geçilmeli atçy. Birinci beýle ýurtlardaky ýa-da köçe ýol düzgünleri we sürüş. Oson ikinci buğulu meydançada okuw sürüşü. Seni gelýär. Ýörüte buğulu meydançalar bar. Giden buğul, onun üstünde de bu ýörüte işaretlenen gorkadan ýeri bar. Şoň üstünden ýangyşma sürmeli. Olam maşinan taýýa. Hem maşinaya çıkmaly. Maşin taýyp gitýär, şonu belli ýollary bar, maşinä taýdyrmaly dälde. Ýa-da meselem gidip barýan öňe diýär birden da çykýar, haýwan çykýar. Keyik goýýarlar da köplen. Keyik çykýan näme? Keýigi öldürmeli dälde, sen synagyň şo. Keyigi öldürmän ýanyna geçmeli. Şonda näme etmeli da? Birden keyik çykar. Gidip barýan meselem sagat 50 bilen şäheriniň daşyna 90 bilen gidýän. Şonda keyik öldürmän geçipme şun ýani zatlar bar, gönükmeler bar. Keyik ýoluň üstüne çykýan birden. Awa sen ýoluň öňüne çykýar. O simulasiýadam da. Indi gowy tarabyşy sen adyrly pykylyp gitmeýän, ular gitýär, hemme ýer buğd bolansoň taýkitsen hem içili maşina adyrylmaýar da, hemme ýerden de. Da meydança gatoňat. Özüň taýyp bermeli. Ýanyňda da ýanky Molma. Awa. Ýani bärde indi köp adam ony hobi edip gitýärler. Daş ýurtda şo ýurtda buğd meydança, ulaglar bilen barýarlar, meydança pul töleýärler. Oson maşinlaryny taýyp ýören adamlar amma. Gowa keni. Awa. Üçüncüsü hem giýje garankyda sürmeli de. Hem maşin geçmeli, ýa-ni awgon diýen adam da etmeli. Awgon almaly. Oson hem garankyda sürme okuýuny ösdürmeli. Şulary etýän, ondan soň synaga girýän. Oson Sinem 45-70 minut aralığında
10 şäheriniň daşynda 30 minut içerisinde birem 3 tane parkyň görnüşinde maşyn park etmeli. Olam final alýan adamyň öz kepine görä. Doğru. Son Ýöne sürücü olanında gönümel geçip bildinmi? Hawa sürücü bolanda gönümel geçip bildim. 3-nji finalda geçdim ben. Ha, İkiye kaldım ben finalda. doğru. Ansat olmadı. Nesip etsin diýer onda. O sağ ol. Diyecek olan şey Türkmenistan'dan sürücü dadyňyzy alyberin de. Ya başga ýurtlarda okaýan bolsaňyz Irakdan alyp goýberin. Daşa gitmän kan. Mesela menne sürücü şahadatnamasy ýok bolan bolsady, menem EPS'de 5-6 aýlap wagt garaşmaly bolýardym. Ýanky appointment dilýär. Öňünden ýanky duşuşyk ilki ýanky egzameni geçmeli, ilki taýýarlanyp, ondan soň şo ýanky duşuşyk bir gün taýýarlap, ýanky molum bilen zady geçmeli, sürüş zadyny geçmeli. Ýöne menne sürücü şahadatnamasy bolanyň sebäpli ýanky sürmeli işimi aýyrýarlar bärde. Sürmeliler seýasinde diňe ýanky bäriniň ýol hereketini öwrenseň şonu geçden bolýar. Gönümel berýärler. Meni Kaliforniýa geldim men şu wagt Kaliforniýada 5-nji aýym. Hawa 4 aýlap bermediler maňa. 4 aýdan soň berdiler bäriniň prawasyny. Ha. Doğru. Doğru. Şon ýaly onda indik mowzumyz nämedi? Indik mowzugam stipendiýalar. Stipendiýalar. Indi men şeylere gaýdym. Stipendiýa biziň bilşimiz ýaly käbir guramalara atýa bilen, ýöne universitetleriň köpüsem özlerem berýärler stipendiýalary. Hawa. Ýa-da biziň döwlet tarapyndan stipendiýalarymyz da, onu bilýänsiň. Hawa. Dinäl bolýar döwlet tarapyndan belli sinaglar bar. Ýylyň belli wagtlaryna köplençi tomuz aýlarynda geçirilýär. O gazetde moýna gazet bar, beýle gazetlerden zat edilýär, jar edilýär. Görse bolýar da. Biziň öz ýurdumyz arada gurulýan. Hawa, biziň öz Türkmenistan hökümeti bilen şu beýle ýurdun hökümetiniň arasynda baglanşylan baglanş dady görä, şertnamага görä okuç goýberler da. Hawa. Iň gowy ýol şu, men öz pikirim. Daşy ýurda gitmek üçin de. Men özüm şey gitdim Türkiýe. Türkmenistan açan finagry, Türkmenistan Bilim Ministrligi şu wagt açypdy 2009-njy ýylda Türkiýeге gitmek üçin. Ama tecrübe ýadylar da. Hawa. Şoňa girdim. Şey diýem Türkmenistanyň dogly goldawy bilen Türkiýeге gitdim. Hawa. Iň gowy ýol şu. Daşa ýurda gitmek üçin. Meselem Türkmenistan haýsy ýurtlary goýberýär? Belarusiýa goýberýär. Osoň Hytaýa goýberýär. Japoniýa goýberýär. Ruminiýa goýberýär. Amerika goýup başlady. Amerika goýberýär. Osoň Türkmenistanda ýerleşen ilçiliklerin üstü bilenim. Indi olan üstü bilen diýenim, olar diňe şu dokument kabul etýär da şäbir stipendiýalar üçin. Ana Beýik Britaniýanyň Birleşen Padşahlyk diýip aýdaýyn. Birleşen Padşahlygyň zady ilçhanasyndan stipendiýalar alınýar. Ana Fransiýanyň ilçhanasynda alınýar. Oson Germaniýanyň ilçhanasyndan DAAD, ýani DAAD stipendiýalary bar. Şu iň populär şu zady Germaniýada. Şoňa gitýärler. Türkmenistanyň tawşirýan köp Germaniýada okuýanym kan. Şu stipendiýa arkaly. Hawa, men geçen ýyl öwrenipdim. Meselem geçen ýyl başlady, men bilýänim. Yaponiýa, biram Amerika, Ýewropaň köp ýurtlaryna ýanky TOEFL, SAT synaglaryny go geçen bolsaň belli ýanky şertnama baglanşylan universitetlere öz ýurdumyz
Yank SAT, TOEFL arkaly okuw urudýa. Hawa. Şonu men bilýänim adam okuwçy zat edýär gözleýärdiler. Men öz jigilemizden hem gatnaşanlar boldy. Geçenler boldy. Ve ýurdumyzdaki universitetlere da gatnaşanda ýanky stipendiýaly girmek mümkin. Bizim köp universitetlerimiz ýanky stipendiýa almak berilýär diýen. Sizin üniversitet olanda Amerika'daki üniversitetler mi? Yok, Türkmenistanyň öz içindäki üniversitetler. Ona döwlet tarapyndan zat berilýär. Gönüm pul berilýär. Ona gowur zat, meselem köp ýurtda ýok zat. Bizim döwletimiz öz taliplerine ýetişýär. Soň indi Ýewropada ilkinji başdan stipendiýa almak üçin näde başlamaly, nirelere aýdyp bilersiňmi? Indi Ýewropada stipendiýa diýen zat gaty çalışylmaýardy. Bir hil kyn ýetemem bolýar. Sebäbi Ýewropa Türkmenistanyň daşyndan beýleki ýurtlardan hem goňşy ýurtlardan hem dokument taşýan kanna. İň esasy şu stipendiýalaryň hyrydarlary Ýewropanyň edil daşyndaky. Indi biz Türkmenistan bolup Ýewropanyň içinde ýakyn adam däldi. Edil daşyndaky Ukraina, mesela Ortiýet, Belarus, Albaniya, Bosniya, Serbiya, Moldova, şunýan ýurtlardaky halklar indi olar Ýewropa garanda has garyp da bu ýurtlar. Şu ýurtlardan talipler Ýewropada okumagyň hyýalynda, düşünde ýaşaýarlar. Oson bular her hil ýol gözleýärler. Bularyň da gowy taraby köplenç. Bularyň hökümetleri şu edil biziň öz hökümetimiziň şu Xitay ýa Ruminiýa ýurtlary ýa ara gatnaşyk bilen baglanşyk gurup stipendiýa berýär. Bularyň ýurtlary hem şu Ýewropadaky ýurtlar bilen şertnama baglaşyp okuwçy goýberýär. Barın okuwçylary pul goldawyna dokument tapşyrarlyk mümkinçilik töretdirler da. Meselem men ýene öz okuyan ýerinden aýdyp berem. Men Tartu Üniversitetinde okuyan Gruziýadan barat okumaga gelýärdiler. Oson bularda şunýan mümkinçilik bar. Bärde Estoniýanyň daşary işler ministrligine dokument tapşyrýarlar. Oson bäriniň daşary işler ministrligi hem Gruziýanyň daşary işler ministrligine arasynda bir şertnama baglanşylar. Gelen dokumentlere bular daýdýarlar, seretýärler. Stipendiýa alyp bilen okmy. Şoňa da stipendiýa berýärler da. Hem onuň üçin esas seredilende sen üniversitede okuyan da şoňa seretýärler. Ilki bilen. Okuyan derejaň öwren. Okuyan derejaň öwren. Indi biziň Türkmenistanyň Ýewropadaky ýurtlar bilen baglanşy azrak bolansoň açyk kynçylyk çekýärler. Ýöne näme bolýar? Şunýan adaylarda. Üniversitetleriň özleri köplenç okuwy mowt etýärler. Indi diňe ýaşaýçlykda için gerek bolýar da. Onu Ýewropada şu wagt okumak üçin tagam stipendiýa berilýän ýaly. Diňe öz ýemek içmek we ýaşamak gereň özüň çıkayjylaryň özüň töleseň bolýar. Okuw töleýlerin gerekli däl, möhüm däl. Başga tarapdan tereten şu aýdyşyň dogry, hakykat. Yani mesela Amerika'da ýam pul da 5000 üstünde töleseň ýene şo pul çykdaýjy gidip dur. Yani Ýewropa köplenç Ýewropada şo pul ýok da, indi olan bir goşmaça plus. Onu Ýewropaň köp universitetleri ýam sen stipendiýa alýan diýip hasap edip bermeli. Muğda okuyan sebebi. Okuw motiv hasapla vermeli da. Gat doğrudan. Ýene esas edilmeli şu özüne öz ýaşaýyşyň üçine däjek pul serişlerini tapmaly. Olam ýanky $10,000 diýdikmi? Ýurda görä ütgeýä, meselem bir Polşa gitseňiz aýlyk 500 berseňiz hem ýylda 6-7 miň bolýar da. 6-7 miň. Onu ýerine görä ýurduna görä ütgeýä. Meselem
dokument tapşyrangyzda Germaniýa sizden belli bir mukdarda puly, ýani 7500 euro mu hadym. Şonu ýam Germaniýadaky bir bankda saklamaňyz sorýar. Ha. Ana olam ütköş bir detal. Owa, her ýurdun öz zady bar. Ýöne esasda köplenç okullar mowjud. Ana Germaniýada okullar mowjud. Ha. Onda şu arada ýanky haýsy ýurtda okumak isleýän bolsa, Ýewropaň ýa-da haýsy ýurtda nähili ünsü çekýän bolsa, gidip şoň ilçhanalar bilen aragatnaş gurup köp maglumat alyp bolýar. Owa, esasy zat şu ilçhanalar bilen gepleşmek. Biram Ýewropada okumak hyýaly bar bolsa, zat bilen gepleşip bilýär. Bu Ýewropa Birleşiginiň ofisi bolmaly türkmensanda. Onda gidip şolar bilen gürleşmek bolmadyk ýagdaýynda da Google'dan tapmak mümkindir. Owa, şolaň sergiler bolýar. Ana ilçhanalarynda. Ýan gaýdyşym ýan Angliýanyň şu Birleşen Padşahlygyň ilçhanasynda da goýýarlar. Ýürüt stipendiýalar bar. Türkmenler gidip şu taý men görýän. Şevening dip meselem bir stipendiýalar bar. Özüň okuw tapşyrýan. O hem baladyň üçin etýärler. Pul berýär. Sterling berýärler. Howa. Osaň başga näme? Men meselem Facebook'ta bir grup açypdym. Men özüm Ýewropada kalsaň, Ýewropada kay türkmen alymlar diýip grup açdym. Owa, şurada bir 100-den gowrak adam da şu gruppaň içinde. Şunan ýagdaý bolýar. Men o mekan zat gelýär. Bu stipendiýa hakynda maglumatlar gelýär da. Owa. Stipendiýa hakynda maglumat gelýär, men gön şöra goýberýän. Şöra goýan adamlar seretýärler. Ha, gowkeny ýa-da gowdar ekeni. Ya da mesela Ýewropanyň beýleki ýurtlaryny okayan adamlar täzelik paýlaşýarlar şoň içinde. Gowkeny. Ýöne men bu gruppada köplenç Ýewropada okayan ýa-da ýaşaýan adamlar kabul etýärler. Şu bir-biriniň arasyndaky Aragatnaşy goramak. Aragatnaşy o näme etmek. Mesela iň soň paýlaşan adamlardan biri Çehiýa Pragada staj programmasy. Türkmenistandan gelenlere stipendiýaly, meselem staj programmasy bar eken. Ona siz belki üns çekýänler şu taýda Facebook'da ýanky türkmen Ýewropada türkmen ýaşalymlar grupasynda goşulyp maglumatlaryny öwrenip bilermi? Ya kabul edilmekmi? Bu köplenç Ýewropada ýam okap ýerleşip ýören adamlar kabul etýärse, ýöne eger ýörüte birdaşlar bolsa, şo gruppa ýazyp bilerler. Maňa şunu ýazyp men kabul et şo maglumatlar almak isleýänler bolsa, onda girip şo ýerden maglumatlary sorap bilerler. Owa. Meselem ne şu programmada 3000-4000 euro aralygynda pul tölenýär eken. Şu Praga gelip şu gatnaşan stajyňyz üçin. Hem bu stajyň dowamynda Ermenistan, Azerbaýjan, Belarus, Gruziýa, Kyrgyzstan, Gazakystan, Moldowa, Orsiýet, Täjikistan we Türkmenistany ýaşar bolýar. Ukrainada we Özbekistan'da. Şu taýdan adamlar gelýär, emmi olyp stajda. Ýa-da meselem zat var. Näme ady? Ýene Pragadan bir kısa üniversitet, gönüm mugut galkynyş stipendiýalar diýip stipendiýalar bar. Okuwa kabul etýärler Pragada şu. Okuwa kabul etýärler. Hem okuw mugut diýär. Owa. Hem ýaşamak üçin 2050 euro stipendiýa berýär. Gatgowy. Ýa munyň möhretde boldymy hadi men beýleki Türkmenistanlara aýtdym, şoňa tapşyryň dokumenti we 2018-2019 ýyl üçin. Mart Çehiýanyň bilim, ýaşlyk we sport ministrligi zat jemgyýet bilimlerinde okayan talepleri berýärdi. Soň hem okuw etýär, hem wagty geçikdirmeden 30 aprelde dolupdyr wagty. Ýöne şunu ýany zatlary sıptırman seyretmeli de. Olar näde? Meselem Google'dan tapmalymy ýa? Näde tap biler adamlar? Google'dan tapmaly. Men meselem iň köp üns beren web saytlaryndan biri bar. Men onu şu zadyň aşağıdan goýar nätip. Description'da. Owa, men adyr sana oklaýyn şonu. eduactive.com. Şu eduactive.com'da hem köplenç
post Sovet yurtlar, Sovet yıkılan son dören yurtlar için, şu yurtun talipler için stipendiyalar, okullar goýulýar da. Men şu taýdan alýan köplenç. Oson agymlara ýaýratýanna alyn görün. Mesela şu açyp otyr, ine datda Azerbaýjanda zatlar bar. Staj programmalary bar. Mesela. Oson Azerbaýjanda okuw bar. Oson kongresler var. Makedoniýada şu taýa gitjek bolsaň, oson Germaniýada okuwlar bar. Oson Birleşen Milletler'de hemmesinde belli bir mukdarda pul berýärler. Hem okaýan köp zat bar. Şu websayta girip seretip bilerler. Goý. Men ýene urda adaýdaýyn. Aýtmadymdan öňem derewde bir zat bellek geçeýin. Instagramda Pursat Gapysy diýip bir sahypa bar. Şo ýerde de bir gyýmaşgaly jahan ýanky şo mümkinçilikler barda käwat ýaýlymlar edip durýar. Şoňa da girmek isleýänler girip bilerler. Indi mundan çykyp bärdak Amerika baradaýdaýyn. Amerikada okumak isleýänler birinjilik bilen Türkmenistandan üns çekip gelmek isleýänler birinjilik bilen ýanky ilçikana ýa-da ilçikana diýişli ýere gitmeklerini isleýän. Şu ýerden köp maglumatlar açyk-açyk alyp bilerler. Hem olar meselem internetden gözläningden olaň öz dilinden öz ýanky maglumatlar almak gowum kadýan. Ondan soň ýani Google we Google'dan tap bolar. Käwür linklary, käwür sylkalary aşagda ýanky videoň aşagyna zatda goýar. Senem öz ýanky bilýänden goýarsyň, menem goýar, nirden nädip internet arkaly tapyp bolar diýen soň. Otam ýene bir çekmeli zatlar. Arzu Foundation diýip bir gurama bar. Arzu Foundation. Awa şolar Amerikadaky Work and Travel programmalary bar. Talipler üçin. Awa. Şoňa dat okuwça pul goldaw berýärler. Yani kredit berýärler. Mesela $3000 bolsa, şo kreditin hem ýar okukturkyň ýartyny tölemeli, ýalňyşmadam. We hiç de dat ýok, prosent ýok da. Olary tanışlygyň barmy? Nähil araşdyryş gurmaly mesela. Men hiç aýtyn tanamaýan. Men olary tanamam, görmedim. Men diňe şu Facebookda datda gördüm Arzu Foundation. Şolar ýörütde dokument taşyrýan. Oson olar seretýärler, sen näme etýäňe bahalanyňy seretýärler. Ine Facebookda ýa 1700 oglay adam bulary ýazarlaýarken. Olaň Washington peýdasy senden garşylygyny isleýärlermi ýa islenoklarmy? Ýok, garşylyk soranoklar. Diňe ýanky sen alyp bilen okmy? Alyp bilen bolsaň pul kömegini berýärler. Alyp bilmeýän bolsaň beren oklar. Olaryň internet sahypasynda hemme görkezler. Mesela şu açdym mesela şu arzu.org. Goken. Arzu.org. Şolara girdim, ine biziň diýe dadymyz, maksadymyz şu Türkmenistandaky adamlaryň okuwyny we ösüşini kömek etmek diýdi. Gat gowy. Ýene bulary ýalňyşmadym, ne şowat ýene okawatyn. Bularyň Türkmenistanda Peace Corps diýip adamlar işleýärdi, gedýärdi, bilýärmi? Şolaryň jemlen açanda diýip makadýan, ýalňyşmadym. Ýa-da men dinleýän. Bular ýene şo gitjek adama teretýärler, dokument taşyrýan, işlejek ýerine hemme zat inandyryp bilseň, sana şu pul berýärler, goldawy, bir talip üçin ansatlar $3000 tapyp gitmekde. Şo ýartyny ýyzyna tölemezsiz, ýartynam şo tölemeli etýärler. Ona adam hiç zat beren nokta, prosentina däldi. Gokeni. Üns çekýänler habarlaşy bermelim kadýan. Yerler kän, ören köp ýerden ýanky scholarship alyp bolýar, stipendiýa alyp bolýar Amerikada. Hatta dünýäň köp ýerini alyp bolýar, köp ýurtlaryny.
Hawa ýam näme diýär? 2018-nji ýyl üçin şu at diýe dokument tapşyryk gutordy diýe. Näme diýär? Bu zadymyz diýe kredit diýe hem programmany şu work and travel programmasyny hem viza pul çykdyjysyny hem hawa ýol zadyny biletin çykdyjysyny we ýaşaýyşy başlangyç ýaşaýyş çykdyjylaryny töleýär diýär. Go kene. Ondan nämeler garaşlýar? Bir dokumentasiýon adam Türkmenistanyň dady bolmaly, garajdany bolmaly. Ondan bahasy 4 skalada 3 bolmaly. GPA ýa-ni ortalamasy, transkripti. Ondan pul mätäçligini hakykatdan görkezmeli. Şonu aýtmaly da. Ondan başga näme? Ýanky maşgala gazanjyny görkezmeli. Ýanky gazanjyny ýetmeýän. Onu bilemem. Onu özlerle gepleşip görem. Men şu web saytyna girip aýtyp berip oturşum. Men bilýänim ýanky maşgala ýagdaýyň ýetmeýän bolsa, ýanky kim bolsa, kim seni gollaýan bolsa, ýanky şu arkaňdaky adamlaryň ýanky girdejisini görkezmegini isleýärler. Men bilýänim. Şol yeterlik, şol okuw üçin yeterlik däl. Şoň üçin men kömek isleýän diýip şolara baryp bolýar. Olur aýyp bir zat däl täbi. Kimisi ýagdaý ýetýär, kimisi ýetenok. Ol aýyp bir zat däl gidip soramaly. Mümkinçilikler ulanmalylar. Hawa. Garaz dekabrın ortasında başlap ýanwara çelli dowam etýäken dokument tapşyryklarda habar bolaýdy indiki ýyl tapşyrjaklar. Hawa. Amerikada da bir näçe men universitet tapdym. Pul tölemän okap bolýan universitetler bar. Hawa, aýdyp beräň. Bachelor's okap bolýar. Ýöne bular azyjyk nähillisem kent şähere ýakyn däl ýanky New York, Kaliforniya, şoň ýaly ulu şäherlere ýakyn däl has Amerikan iç taraplaryna has nähillisem şäher däl ýerler. Meselen bir aýdaýyn Alice Lloyd College diýär. Berkeley College, Berea College. Many Google'dan da diýip gözledip bolar. Tuition free colleges in USA. Yani okuw tölew bolmandak universitetler. Tölewsiz college'lar Amerikada. Şoň ýaly ýene-de bir näçe universitetde bolan birine men geçen ýyl jaň etdim, hayran alymdy. Size şun ýaly atpam, çyndanam diýdim Amerikada mun ýaly ýokdy. Size şun ýaly mümkinçilik bam diýip soramdy. Olar hawa diýdi. Bize pul tölemeler diýdi. Ütkeş burada. Ýok, atamat. Berde de ýanky diňe o da açykdaýjylaryň çöýsen bolýar. Tapsan bolýar ýanky durmuş ýaşaýyş çykdyjylaryň. We o taýlarda elbetde ardan ýaşamak mümkin. Aýyna $300 ýaşamak üçin, diňe jaýyň üçin belki şoň ýaly çykdyjylar badyr diýip pikir edýän. Olar çetrak ýerler. Hawa. Go kenonna. Näme Türkmen hem ýerem bolýar, şo gidip okasa bolany bir ýerde bir. Hawa, bilimi almak esasy. Diplom almak däl, bilim almak. Şonu azyjyk ünsüz çekeli. Diplom, bilim hem hep ararlar. Bir açykdaýjylyk etmek möhüm da o. Näme New York'a gezmäge bararsyň, okumaň tatdar taýda. Her kim öz aýagyny ýorganyna görä uzady bermeli. Hawa. Men özüm meselem okan olsam, okayan olsam şäheriň daşynda okardym ýanky ýaly ýerlerde. Näme üçin? Men özüm şoň ýaly halaýan, täbi ünsüň bölýär şäher. Ýanky köp zat ünsüň bölýär durmuşda. Has aýratyn kampus şäherden daşyrak, kellaglardan daşyrak, ýanky okuwyň, bilimiň doly ymykly almak üçin men özüm şonu halaýan. Ve şonu maslahat berýän. Düşünükli. Ona näme? Bugün
näme gepleşdik bu näçeli? Ýewropada futbol, Ýewropada sözlü kursy, bilen Ýewropada we Amerikada stipendия we stipendия tapmak mümkinçilikleri. Ýene bir zatlar men belläp alypdyryn. Universitetlerin özü bilen habarlaşywam stipendия almak mümkin. Bärde ýanky guramalar zatlar däller. Universitet näme isleýär? Ýanky käwür dokumentler isleýär. Birinjilikden TOEFL diýdik. Go TOEFL almaly meselem 120 balyň üstünden azyndan 110 geçmeli. 100'e geçmeliler. Hawa. 80 geçden amal polya 120'in üstünden. Ýöne 100'e ýakynlaşdygyňça has almak mümkinçiligi köpelýär. İkincilik bilen ýanky akademik bir işler eden bolsaň, bir ýerlerde ýazgy ýazan bolsaň, meselem bir jurnalda, gazetde makala ýazan bolsaň, çap edilen bolsa, ondan soň sunugotda bir işler edýän bolsaň, döredüjilik eden bolsaň, meselem küýde ýasan bolsaň, futbolda ýarışlarda ýeňiji bolan bolsaň, tenisde ýeňiji bolan bolsaň, soň sport ýanky olam şon ýaly sunugot sport her hayratyn bir zat. Biram başga näme diýip biler? Başga nämelerde üstünlikler belläp geçip biler şu ýerde. Näme bilim olimpiadalar bar bolsa. Olam ýanky akademik işe girýär. 25, 50%, 100% zat almak mümkin. Stipendия almak mümkin universitetlerden. Universitetin özü bilen ýanky e-mail bilen habarlaşyp, men size okumak isleýän, men sizden stipendия mümkinçiliklerini ulanmak isleýän. Size şu mümkinçilikler barmy diýip, ýanky üstüne dowamly soraw-jogap alyp almak mümkin. Muny başaran oglanlar gyzamyzam kän. Şu Türkmen ýalňyş bellemendir. Ýatan okuda ýymy ýok diýe. Şu zatdyran universitetlerden gönümen ara gatnaşyp taklap şolar bilen gepleşden sen her türlü şu mali goldawlary mümkinçilikleri aýtýarlar da. Bul ansadym däl, kynam däl, diňe üstüne gitmeli. Bir zadyň üstüne gitsen elbetde başarýan. Soň beýleki aýtşymdy ýany Türkmenistanda hereket edýän daşary ýurtlaryň ilçilikleri olaram kömek edýär. Olar bilen habarlaşyp bilersiňiz. Näme mümkinçilikler we maglumatlar, näme stipendiýalar we meşguliyetçik şu tutan ýerli bolup masada okunup bolsaňyz, şu ugur tapyjy bolsaňyz, Türkmenistandan daşary ýurda gidip Ýewropada, Amerikada okumak hyýalda. Hakykat. Uly düýüşdärler. Ne biri gep ýaýlym alyp barýanlaryň biri Amerika gurlawatyda. Ine size janly mysal. Size ulu bir näme geregem-de. Bir misal gözlemem gerekde. Ýanky senem aýdyp geçipdiň universitete giren soňam meselem universitete girmäken stipendия almak mümkinçiligiň bolmady. Puluň töläp bersiň, dogrumy? Meselem Amerikada okujak bolsaň, bir college okumak isleýän bolsaň, azyndan $7,000-8,000 ýyllyk tölegi bar. Iň azyndan. Olar $50,000 çenli gidýär universitetin hiline görä. Ýöne ýanky $7,000. Şo $7,000 has arzanlatmak üçin iki standart belläp geçirdirin. Assistantship with a professor. Assistantship diýip ýanky universitetde professorun kömekçisi bolup ýanky stipendия alyp bolýan ekeni bärde. Biram administrative scholarship. Ýanky universitetiň öz içinde kitaphanasynda ýa-da her haýsy bir böleginde dokument işleri ýa-da şoňa değişli bir ýerinde işläp stipendия almak, okuw tölegiň azaltmak. Olam gowy. Men o bilýän käbir türkmen ýaşamyz şo kitaphanalerde işläp günlük ýaşaýyş girdiýisini gazanp ýörenler bilýän. Biram fellowship diýip bir zat öwrendim.
fellowship hem Owa. meselem üniversitede bagly kampaniýalar bolýar. Dogry dämi? Üniversitet bilen birleşleşýär meselem. Üniversitetden bilim alýarlar. Üniversitetde okuwçylara öwrenýär, olaram ýa kampaniýalaram şolar ulanyp öz kampaniýalaryny uldurýarlar. Dogry dämi? Bilim Owa. şolar bilen baglanyşyp bir işler edip ýa-ki stipendiýa alyp bolýar. Tölemä. Bugün ençeme ýol sanadyk. Indi bir biziň näme oturan türkmenlerimiz hereket etmese, biziň bu näme meýawlaň näme? Bu günäde derler biziň hemmemiziň eger isleýän bolsak etmerdi adymyz. Häzir menem intagam öwrenýän, intagam okuyan. Biziň hem etmeli adym. Etmeseň bolanok. Owa. Biziň şu bar sevmez şu türkmen ýaşlygy bir ýokary derejelere çykyp ösmegi da. Ýa. Buram bir zady bellek geçeýin. Meselem men 27 ýaşadym, dogrymy? Bilemok. Men 27 ýaşadym. Ýöne men hiç wagt zady demok. 27 ýaş. Çağal çuwal bolmaly ýa-da garradym 10 ýyl zatdal okuň wagty geçdi 10 ýyl zatdal. Meselem 30 ýaşly diňleýänem badyr. Eger hakykatdan okuyan bolsa şu wagt okap başlasyn diýip aýtmak isleýän. O indiki de o misallardan tapsak bereli. Şu elinde çağat, şuwat bilen okuwa bar, okap ýörenler, diploma ýygyna geçip ýörenler. Hawa. O zat tarafından adam gurlaşıp biler. Hawa. Olam aýratyn bir tema bolup biler. Okuwun ýaşy ýok da. Hawa. Onu ýoş jemläber indi kepde adam bir tema goýaly, indi kepde ýöne azrak okuwun daşyna çykartmak hagady. Okuwun daşyna çykaly, nähil gyzykly mowzuk etsek bolarka. Onam biziň dinleýijilerimiz de goýaly. Dinleýijilerim aýtdylar. Men bir pikirim bar, onu aýdyp geçeýin, belki ders, belki etmez. Ýöne ilm bilimiň ýa-ki daşyna çykyp başga pudoklar, başga mowzuklary bize ýatsynlar. Men bir pikirim bar, belki gurlaşyp biler, belki gurlaşmanylar. Pulun gymmaty ýa-da pul maksat bolup bilermi diýip bir sorawym bar. Şoň üstüne gurlaşmak isleýän. Ondan belki indi kelek, belki soň kelek. Näme üçin pul? Doğru. Nesip orada eders bu zatlar. Men iyul aylarında Ýewropada gezelenşde bolýan. Belki o sana başga bir ýurtdan nämeden baglanan. Bolýar. Belki ýöne nesip bolsa programmalar dowam etse, men indiki programmamyzy ähtimal men Vilniusda Litvada bolan, ondan soňky belki ýok, ondan soňky men Germaniýada bolan, ondan soň Parisde bolan. Haçan gezelenjiň başlaýar? Gezelenjim nesip bolsa 10-njy ýylyna başlaýar, bir hepde. Ondan soň durýar, ondan soň iyul aýy dolu gezelenç bolýar. Nesip bolsa. Gokeni, men hem 16-laryna şu 10 ýaşyndan soň gezelenjim başlaýar, bir näçe günlük. Türkmen ýaşamyz goşuljak bolsa men Şwitsariýada gitdim. Awstriýa, Şwitsariýa şu taraplara, Fransiýa. Onda men bilen hawalaşyp gezelenjime gatnaşyp bilerler. Hawa. Ýa-da bir sorap bilerler. Instagramda nesip bolsa bolup geçen wakalar hakynda men maglumat surat goýgan. Goken onda köp maglumatlarym ýygnartyň otaýdan soň paýlaşar solarym. Nesip bolsa. Onda ýoşadan çykaly. Ýoşadan çykmaly, çal çykaly. Hemmekçe oradalarynyň kabul bolmagyny isleýän hemmekçe sag bolsun aýdýar. Menim dinläniňiz üçin sag bolun. Indiki ýa-da görüşýänçe hoş sag bolun. Hoş sag bolun. Gowur Aýdym bilenem bärde häzir dowam edýär. 120 BPM-iň bir aýdymyny ýaýylmagy ýörýär. Sag bolun. Yaxşı. Asmana uçaysam söýülip
Söýäýsem Gizlenýän tümlükde ýağdy saç dünýäme tapmasyň meni Min ýetip barýan gizlenýän tümlükde ýağdy saç dünýäme tapmasyň meni Min ýetip barýan Min ýetip barýan Min ýetip barýan Derdimi dinle Söýäýsem utanma sözley Gizlenýän tümlükde ýağdy saç dünýäme tapmasyň meni Min ýetip barýan gizlenýän tümlükde ýağdy saç dünýäme tapmasyň meni Min ýetip barýan Min ýetip barýan Min ýetip barýan Adamlar hanaşya, adamlar adaşya Yolundan adaşmalı kime basartya Durmuş var güllürse, on gezek ağladya Sen beni tapmasahan Yüreğim adaşya Şonu çiğnemeyin Gizlenýän tümlükde ýağdy saç dünýäme tapmasyň meni Min ýetip barýan gizlenýän tümlükde ýağdy saç dünýäme tapmasyň meni Min ýetip barýan